Söýgi. Bu ne ajap duygu. Bir mahallar bir oglan ajap gyýdyň uğruna yanıp köýüp erenmiş otur ettir bagryna. Şeýdip yanıp gelýärka buzy derýaň deňinden ol derýada erenmiş aşyk ýigdiň deminden. Yogoş bugurup taş pary eretdir. Şeýdip dünýäň ýüzüne tomuz basy döretdir. Ajygypdyr uluglan bir gysyma dönüpdir. Ýymy ýügemden ýydygyp göz äleme gelipdir. Alasmanyň syyn edip aşyk ýigdiň halyna güýdi beýle süýşürip gyşynypdyr äleme. Üç jülgeden geçipdir. Üç dereden aşypdyr. Dördüncü jülgede söýgülsine duşupdyr. Şol wadada çakyllap saýraşypdyr bilbiller. Dünýä ýadam gelipdir. Gül açypdyr beýgüller. Bağışla meni ötkünämi yaradan oğul ahir adammış dört pasalan dörüden. Bir mahallar bir akmak bir kıyda vakıp gögünün nämisege bergin tapıp janyny berdiýseňem şoňa da taýyn menki bolaýdy diýip kıydana çöküp kıyız ýigide has goloy bardy. Näz bilen gülüpdi gylgyryp bakyp bolýar men senki ýöne sen häzir gidip getirseň öz eneň ýüregin ýolup. Ýigit enesiniň ýanyna gaýdypdy. Gaýdyň goýan şertin aýdyp görüpdi. Saňa gerek bolsa al oglum diýip ene ýüregin sogurup beripdi. Bu bolan işe hayran galyp desene gözlerin doldurup ýaşa enenin ýüregin alyp barýarka dün arkan gaýdypdy. Büdret taşa ýene enemeden ýüregi çydaman wah oglum bir ýerleriň agyrtdyň ana diýip alasmana göterilip durdy. Erep ögürlenmiş ajaýyp günü. Bu bolan rowaýat şundan ekeni enedenmeden ýüregi gündün ekeni madam çağalaryny söýüp ýörmegi düşünsek diňe şundan ekeni.